Buýsonç bilen daqılıpdyr uçurumlar eginde. Höküm sürýär şatlyk bilen gaýgy gedek-gedegine. Hüskär boluň aldan aýmaň dünýäň dürli tuzagına. Iň soňky jaň täze dünýä aýdyň bolsun ýollaryňyz. Depder kitap sahypasy ýatlamalar ýazyldy. Käte käýinç, käte hormat okuwlar hedildi. Ýönüne etjek orta mektep bagy bizden üzüldi. Iň soňky jaň täze dünýä aýdyň bolsun ýollaryňyz. Plan mollum ýok diýlende goşulandy gülküler. Bugün bolsa gadyry bilinip düşünürler belkiler. Ýa dolap bolsa wagty islerdi wag her kimim. Iň soňky jaň täze dünýä aýdyň bolsun ýollaryňyz. Dostlaşygam, dogallygam aharypdan başlandy. Bir maşgala dönüp göwün ysnyşykda hoşlandy. Soňky jaň hem aýdyp bolup buýsonç bilen başlandy. Iň soňky jaň täze dünýä aýdyň bolsun ýollaryňyz. Gözlerde ýaş damjalanýar, akyar yere bakdyryp, saltyrazyk geçse diýip aýtýardygam kakdyryp. Hawa indi 11 ýylam geçdi janyň ýakdyryp. Iň soňky jaň täze dünýä aýdyň bolsun ýollaryňyz. Her biriňiz gür baglygyň aýra darakt miwesi. Güllläp össün geden ýeriňiz bolsa ýurdun niresi. Öňüňizde diýda çöksün bolsa durmuş hilesi. Iň soňky jaň täze dünýä aýdyň bolsun ýollaryňyz. Götürülsün netibeleri, dowam bolsun okuwlar. Herse aýry gül açdyrsyn yere urulan kakuwlar. Diňe hormat syýlag bolsun nişanaly atuwlar. Iň soňky jaň täze dünýä aýdyň bolsun ýollaryňyz. Ýagty bolsun ýollaryňyz. Ikimin 18-nji ýylyň mehriban uçurumlaryna ak niýetli iň süýji arzuwlarymyzy ýollaýar. Durmuşa basýan gadamlaryňyza batly bolsun mehribanlar.